Esası bize Novo'dan ve Sasnovka'dan gelen Karoç iki köprüyle bağlap hücum ettiler. Bildiniz mi son kimler eken? Avu billik general gittiler. Olar kimler? İki sapar soğratman. Olar Türkmen eken. Köprüden başka geçeri yeri yoktu mu? Şatayda Deryan Grası'nda 2 adamlık bilen 4 adamlık parogotlar var. Sudan geçeymel ekeniz. Biz parogotta sudan geçen çak doğana geler öydük korktuk. Men generalım, şuna kolunu çekseniz Türkmenler bilen täzeden lobaç biarsalyň. Ay general, täzeden lobaçymyza da biz Türkmenler ýenip bilmez. Men 100% bilýän. Aha, nereden çıktı beýle öktü oyunçular olardan ha? Diňe Türkmen ýeňe, diňe Türkmen. Ýöne bizde ýekeje çykargada ba, eýtmeli Türkmenlerden PUBG oýnamany öwrenmeli. Eger Türkmen oyunçular bize PUBG oýnamany öwretmeseler, onu samolyotda kak gün suga köýelmeli. Belle, ýa-da özüňi bombalamaly. Samolyotun jöňde bomba tapylmazlygy mümkin. Şoň üçin şeýşe bolsa da özüňi otlamaly. Galy berse de men kanun çykardym, hemme PUBG oýnayan näme degişli. Eger kimde kim boýun bolmasa akkauntyna ýapyň, oýundan pazyň. Türkmen oyunçular bilen araňy sağlaýançan kanun dowam eder. Düşündiňizmi? 13-nji sezon bizim üçin gowy sezonlar peýdalanyň. Şu sezonam tama ödelmese murtumdan anditjen telefondan alaryn. Ey, näme üçin general sorany hemme biziň sen üçin ölenmiz aýtmadyň, ha? Sen ilki bilen gürlenmezden kelläň süpür kelläň derläpdir gorkudan ýaňa. Taňa näme, niýer derlenine? Sen soraga jogap ber. Siz kim bilen gürleşýäniňizi unutmaň, men oýunny kılavny. Görüň sen kılavny ýa kılavny dälliňde däl. Bola ýa fanta beräý diýsem, onam gyskanyp öýüp berýär. Şu dawaňy mende wapşy jan ýokdy. Bira bombalandy, bilemok kimdiňdi. Oýun nasip bolanok diýip suw çaýşyňyz näme? Jan raýşygyz näme? Wah, oýuna girsen ýene men bombalap öldürjek. Tanıdım benim gel gidip oturma tanıdım gel gidecekler hem yer golf play at atavay değil mi? Mala değil atavay. Hak sen o yerin skença atavay.